Bir wagt bir doktor adamlaň birisi gurrun beripdir. Metebimden çıkıp yolun boyundaki dekke telefon yollardan bir yere can ayılacak boldum, zen uracak boldum. Bu zamanlarda ayrılıp bardy, ýöne kadim bilýändirsiňiz, yolun kenarlarına dekke telefon bolýardy. Şomaralaryny pırlap, aylap däni gurmaly, bir 2 riallyk da pul oklanýardy. Elbetde 2 riallygyna biz de göremiz oğun, beter ýerde bolmaly. Ama biz vakakdani şol 25 tümellik oklanlıp dani zen vurulýardy. Biz oglan kak. Ol doktor aýdýa bir ýerik zen vurjak bolup dekke telefona bardym. 2 riallyk sekke pul jagad oklap jaň etmeli, zen vurmaly. Şu 2 riallyk pulum ýokdy. Hurdam jübimde çykmady. Görsem bir oglan ýolun kenaryna aňry berjip satyp otyr. Bir dest furuş aňry berjip satyp otyr. Ogam şo oglana aýtdym, jana bir hurdan mam 2 riallygyň maňa berseň men şu telefon urjak bir ýere. 2 tümen pul uzatdym, 2 riallyk bir däne dedim. Onna oglan näni begenip hoş boldy, käsesinde besatynyň käsesinde kan 2 riallyk barmyş, şondan 2 sanagyny alyp berdi. Alagym gel ýeregiň bolsa 2 riallyk bolsun, alyp däne berdi diýe. 2 tümenimi de almady diýe. Al 2 tümen pul bereýin diýemde, ýok hajaga. Men bir 2 riallygy käsede koydum. Her kim däniş deke telefonu gelýär, zen urjak bolýar, 2 riallygyny tapmasa, men şoňa berip göberýän. Bir benden işi ýoly düşsün, bir benden göwünni hoş edeýin diýip 2 riallyk kan özüm üýşürip goýýan. Hajdaý 2 riallyga zat gerek däl, salavati diýip aýtdy diýe. Şonda bir durdum diýe ýanky doktor. Oglanyň edip duran işini aňalyp. Jana diýdim, sen güne näçe işleýän, näçe daramatyň bar, näçe sowdaň bazaryň bar, desfuruşy, onjak zatlar satmaň bilen ki bir käse 2 riallygy doldurup gelene berip otyrsyň, muhutjak hiç zat almany, salavati, bir peýgambere salavat aýdaga zat gerek diýip aýdýarsyň, mene näçe daramatyň bar diýdim diýe. Oglan aýtdy, jana agam, men öz bar daramadymy gözlemok, şoňa görä däni bereýin diýip. Barym ýogumy däni näçe satyp bilsem bir azygyny gidip 2 riallyk tapyp gelýän, 2 riallyk öýlen beýlen tapyp alyp de goýýan, şu onuň munyň işi ýola düşde bolýar. Men bazarym bolsa goýýyn, bolmasa goýmaýyn diýip duramok. Şu 2 riallygym hemişe teýýar men diýdi diýe. Gelene muhutjak berýän diýdi diýe. Şondan ýanky adam, ýanky doktor adam bir lahza özünde durdy diýe. Ey jamaat, durýlyň şada. Bir oglan ýeke baýlygy ýok. Şaýat bir dogry enesi atasy bolmasyn ki oglanlykdan işe girmeli bolupdyr. Edafa daramady ýok. Amma şu milletin işini ýola salaýyn diýip 2 riallyk özüne göre erzeşi bar. Ol şan döwranda. Gelip milletin işini ýola salaýyn diýip däni berip otyr, öz tabanyna göre men nämet ýandydım diýe özüme. Men bir doktor adam. Men Hudaý ýolunda şu millete haýr ýetirin diýip däni näme eden işlenme pikir etdim, hiç bir eden işim ýok. Şonda däni wujuduma bir larza geldi. Oham jana gullydim. Senin edip duran işiň meni aňaltdy diýdim. Sen şu kişikligiň bilen, şu oglanlygyň bilen, şu gysy zaýyf bolmagyň bilen milletin gaýgysyna, milletin işini ýola saljak bolup, milletin däni ýüregine hoşluk saljak bolup oturýarsyň. Maňa bir nasihat et, maňa bir ýol kökez. Men näme edeýin şu millete haýrym ýetirip, Allahyň ryzaýatyny elgererim ýalak diýdim diýe. Onda ýanky oglan aýtdy, "Jan agam, sen öz işiňde özüňe görä başarýandyrsyň. Näme işiň ma?" Onda men bir doktor adam. "Ey doktor aga" diýdi. "Sen näni güne däni merizin gelýär, bakýarsyň, özüne görä alýarsyň. Heftede däni bir güni 2 sagatyny däni muhut däni bak" diýdi diýe. Cuma akşamlaryna merizleri muhutjak bakýan diýde ýazda goýdy. Bir tofar garyp badyr, bir tofar gasar badyr. Doktor pulunu tapman ýören badyr entip. Senin däni şol taploňy okyp, cuma akşamlaryna 2 sagat palandan palan wagtda çellenäne muhut raýgan bakýan diýdi goý. Şu garyp gasar gelir däni, sen ulu haýratyň, ulu etjek kömegiň, ulu berjek bäfidiň şu bolsun diýdi.
Yankı doktor bolýa, indi demmeýär şu işi edernipdäni barıp cuma akşamlarında pul alman garyp gatar bakmana durdum diye. Gof baber nemi kerdem ki tora bange morgi senin kunetmet huş. Gofta min şert adamiyet nis morg tesbih guya ma xamuş. Bir oğlan gelip däni Hudaýa şeýle bir ýakynlyk tapan bolsa, bir ulu hayır bolup ulu däni millete kömegini ýetirip duran bolsa, meni doktor, meni ilim barly näme diýip şeýi etmäýin nipdäni şu beýtler bilen bile hemişe cuma akşamlarına muht bakardım diye. Ey musulmanlar bollar, yok däl elhamdülillah häzir güne çellinde şon ýalyk doktorlarymyz bar. Her cuma gülleri musallaya ehli sünnet gümbetde däni musallaň bir guşesinde metebinne otuy benne Huda her hifte däni garyp gasar ýaşuly feşarny baktyrjak ya dawa derman ýazdyryp aljak hemmejigine bir surete raýgan gelip däni mualaje edip duran doktorlarymyz bar. Dini dünýelere awat ýaşlary uzak bolsun. Elhamdülillah şol adamlaryň aramyzda bar bolup durmaklygyna Hudaýa şükür edýärin. Wa şunu ders alýar ey musulmanlar gollar. Şu oglanjygyň däni zady ýok bolup, onu da milletin işini ýola salmada däni bir pikir edipdir, bir alada edipdir. Hop menem, fenem her bir ýaşaýyşda, her bir ýagdaýda da bolsak, bir adamyň işini ýola salmakça güýjümiz Hudaý Taala beripdir.